Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 24-nji ýylyň aksanyna Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretary Arkadaş şäheriniň açylyş dawrasyna gatnaşar. Yaponiýa Merkezi Aziýa sammitini ýola goýmak meýilleşdirilýär. Russiýanyň meşhur sirk artistleri Arkadaş şäherine çykyşlaryny görkezerler. Bozkes Mesiýanyň topardaşy bolýan habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretary Arkadaş şäheriniň açylyş dawrasyna gatnaşar. Türkiýe Döwletler Guramasynyň baş sekretary Kubançybek Ömeraliýew 29-njy iýunyna geçirilmek gözüňe tutulýan döwlet ähmiýetli şäher derejesine eýe bolan Arkadaş şäheriniň açylyş dawrasyna gatnaşar. Bu barada Guramanyň resmi saýtyna belenip geçilýär. Habar verilişine göre Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretary Kubançybek Ömeraliýew Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň adatandaşary we dowlukçyal elçisi Mekan Işangulyýew hemde Türkmenistanyň Istanbul şäherindäki baş konsuly Muratgelli Seyit Mehmedow bilen dowuşdy. Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýoldaşlary Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretary Kubançybek Ömeraliýew bilen iki taraplyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şeýlekem Türkmenistan bilen Türkiýe Döwletleriniň arasynda gatnaşyklary mından beýlekde ösdürmäge değişli meseleler boýunça pikir alşyldy. Belenip geçilşi ýaly Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretary Kubançybek Ömeraliýew 29-njy 30-njy iýunda Türkmenistanda saparda bolar. Yaponiýa Merkezi Aziýa sammitini ýola goýmak meýilleşdirilýär. Yaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida ýurdun daşar siýasat edarasyna Yaponiýa Merkezi Aziýa ýokary derejedäki sammitini gurmak hemde we ugurdaky formaty döretmegi tapşyrdy. Yaponiýa hem Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Kyrgyz Respublikasynyň we Täjikistanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna 5 goşmak bir formatyna sammiti gurmak gözüne tutýar. Bu barada Kyoto habarlar gullugy habar berýär. Yapon hökümetiniň baş tutany Yaponiýa bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda hyzmatdaşlyk potalandyrmak uğrunda iş alyp barýan deputatlar bilen geçiren dowuşugyny bu gurdaky başlangyjyny öňe sürdi. Dowuşugyň jemleri boýunça kabul edilen resminamada 2024-nji ýyldan başlap Yaponiýa bilen Merkezi Aziýanyň arasynda ýokary derejede dowuşuklary ýygdarly ýagdaýda gurmak gözüne tutuldy. Soňky ýyllarda dünýäniň iri ykdysady merkezleri Merkezi Aziýa döwletlerine uly gyzyklanma bildirýärler. Merkezi Aziýa geoiqtisady hemde siyasatdan möhüm ýerde ýerleşýär. Şonuň üçin Russiýanyň, Hitaýyň, Hindistanyň we beýleki döwletleriň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa döwletleri bilen ýokary derejedäki dowuşuklar ýoly goýuldy. Goloýda geçen may aýyna Hitaýyň Siýan şäherine Merkezi Aziýa Hitaý ýokary derejedäki sammiti geçirildi. Russiýanyň meşhur sirk artistleri Arkadaş şäherine çykyşlaryny görkezerler. Türkmenistanyň prezidenti Sany Ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň iýul aýynda geçirecek meden çäreleriň maksatnamasy barada hasawat berildi. Öňümüzdäki aýda ýurdumyzyň welaýatlaryna, Aşgabat we Arkadaş şäherlerine birnäçe medeni köpçülikleýin çäreler, forumlar, briefingler we maslahatlar geçiriler. 8-nji iýulda Arkadaş şäheriniň Aman Gulmamedow adyna dowlet drama teatryna ýurdumyzyň beýleşleriniň çykyşlary guralar. 15-nji iýulda Dowlet Mehmet Azady adynaky Arkadaş şäher kitapxanasyna maslahat we neşir öňümleriniň sergisi geçiriler. 3-9-njy iýul aralygynda Arkadaş şäheriniň Görogly adynaky dowlet açlyk serkinine, 10-njy 31-nji iýul aralygynda Türkmenistanyň dowlet serkinine Russiýanyň meşhur sirk artistläriniň şeýlekem galkynyş milli atysyndaky oýunlar topardyň bilelikdäki çykyşlaryny gurmak gözüňe tutulýar. Bozkes Mesiýanyň topardaşy boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Inter Miami topary Lionel Messi'den soňra onuň Barcelona toparyna oýnan döwründäki topardaşy Sergio Busquets bilen şertnama baglaşdy. Barcelona topary bilen bolan şertnamasynyň möhletyny tamamlan Busquets hem Messi ýaly erken futbolçy hökümde Amerikaly toparyň düzümine goşuldy. Busquets bilen toparyň arasynda 2025-nji ýylaçyn şertnama baglaşyldy. 34 ýaşyndaky ispan futbolçy karierasy boýunça Barcelona toparynyň düzümine çykyş etdi. Ol be ispan topary bilen 9 gedek Ispaniýanyň çempionu boldy. 3 gedek Çempionlar Ligasynyň kubogyny, UEFA-nyň Super kubogyny, 7 gedek Ispaniýanyň kubogyny we Naýbaş kubogyny gazandy. Ol Ispaniýanyň milli ýygnasy bilen 2010-njy ýylda dünýä çempionu boldy. 2012-nji ýylda bolsa Ýewropa çempionu boldy.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizde şuňky sanyny seýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barit. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýleken Magtumly Praga başlanan halkara maslahat geçiriler. Ermenistanyň jemgyýetçilik telewizionyasy arkada şäheri boýunça gepleşik taýýarlar. Sany çözgüt 2023 innovasiýon tassamlary beýleşigine taýýarlyk görülýär. Uçurumlary arkada şäherine işe ýollamak gözüňde tutulýar ýaly habarlary atawatanturkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap biler. Gepleşigimizde indiki sanyna görüşýänçe hoşta bolun.